Türkmenistanda howanyň temperaturasının maýlap başlamagy bilen Mary welaýatynda Murgap we Guşgy derýalarynyň goloýunda ýaşaýan ýaşaýjylar suw joğuşmalaryndan aladalanýarlar. Ýatlasak, ýanwaryň 1-nji hepdesiniň ahyryndan 3-nji hepdesiniň ahyryna çenli aralykda ýurtda adaty klimat kadalaryndan aşy sowuk howa höküm sürdi. Ýurduň dürli künjeklerinde güýçli gar ýagyp, howanyň temperaturasy rekord derejelere çenli aşaklap, käbir sewitlerde -27 gradusa çenli peseldi. Ýurduň çäginden geçen derýalarda buz gatlaklary emele geldi. Ýöne geçen hepdäniň ortalarynda ýurduň çäklerine maýyl howa aralaşyp başlady. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşiriniň 30-njy ýanwarda çap eden habaryna görä, fevral aýynyň ilkinji 10 günlüginde howanyň temperaturasynyň umuman kadadan ýokary bolmagyna garaşylýar. Ýurduň gün ortasynda howanyň temperaturasy käbir günlerde 14-19 gradusa çenli ýokarlanyp biler. Güýçli gelen gyşyň ýyzy süre derýalaryň golaýynda ýaşaýan adamlar ýaz aýlarynyň özleri üçin ören boljakdygyny çaklaýarlar. Olar mundan ozalky tejribelere salgylanyp aýazly günlerde ýagan gar we ýagyn erap Murgap we Guşgy derýalaryndan güýçli fil bolup gelmeginden alady edýärler. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň we suw hünärmenleriniň ençemesiniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, soňky ýyllarda Tagtawazar we Ýolatyn etraplarynyň derýalaryň goloýynda ýerleşýän owalaryna sil suwlarynyň gelmek howpy hasta ýokarlandy. Olar munyň sebäplerini derýalaryň düýbüniň laý we palçykdan şeýle-de gyrmançalardan arasalanmazlygy bilen düşündirýärler. Howanyň maýlap, garyň erap başlamagy bilen derýadan bulanyk suw akyp gelýär. Onuň düzüminde gum we gyrmançalar hem bar. Bu ýagdaý derýanyň gömülmegine getirýär. Her ýylyň ýaz aýlarynda derýanyň düýbi ýarym metre çenli gömülýär. Muňa häkimetleriň derýalaryň düýbüni gyrmançalardan arasalamazlygy sebäp bolýar. Netijede derýanyň suwy göterilip hanasyndan çykyp başlaýar we goloý goltumdaky owalara tarap goloýlaýar. Kätede olaryň sil suwlarynyň aşagynda galmagyna sebäp bolýar diýip ýagdaýdan habarly suw hünärmeni habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlaryň öňüni almak üçin derýanyň düýbüniň gazylyp ýygyderli gyrmançalardan arasalanyp durmalydygyny hem belleýär. Häkimetler problemalaryň bardygyny bilýärler, emma derýanyň gazymy ýyllyk epesli maddi çykdagyny talap edýändigi sebäpli oňa ýyllar boýy göz ýumup gelýärler. Ýöne hökümet derýanyň suwuny ilata bermän ekrançylykda ulanyp hemme hözirini görýärkä hiç ýyly çäre görmezligi adamlary gynandyrýar diýip hünärmen belledi. Habarçy Murgap derýasynyň suwunyň soňky ýedek 2019-njy ýylyň ýazynda joğuşandygyny, şonda Tagtawazar şäherçesiniň bir bölegi bilen käbir owalara sil suwlarynyň gelendigini hem aýtdy. Şonda suwuň derýanyň boýundaky bendi böwsüp geçmek we bereki owalary hem suw almak howpy döredi, emma wagtynda getirilen tehnika bilen gum döküp galdyrylan bend sil suwlarynyň güýjüni saklady. Ilat ýene şoňa meňzeş ýagdaýyň gaýtalanmagynyň howatyrlanýar. Dip habarçy belledi. Türkmen häkimetleri aýazly howanyň ýol açan ýa-da ýol açmagy mümkin netijeleri, olaryň ilata ýetiren ýa ýetirmegi ähtimal täsirleri barada açaçan çykyş etmeýärler. Bu barada resmi medeniýetde hem hiç zat aýdylmaýar.